Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz ýene-de Süleyman Nerese bilen baglanyşykly boljak. Şugun ýene-de ýurdun içinden habar gelip gowuşdy. Ine şol habarda aýdylyşyna görä, hökümet her hili ýollaryň üstü bilen şol Neresäniň pazygaly ölümini hamana ol oglun öz ajaryny ölen ýaly edip görkezmekçi bolup dyrjaşýar. Türlü hilegarlyga başvuruyor. Başta o ejetini alıp gittiler. Daha şoğuzdan aşağıda. Irıp gördüler, gürleşip gördüler, para peşkeş, hödürlük gördüler, bolunak. Kalkasını urup benzik gördüler, yine de bolunak. Ne hilem olsa şol cenayetin üstünü yapmak için şol yankı bir Babaramın sport mektebinin müdürü var, denan şol häzir şuuna şeýle şol Süleymanyň obasyndan çykana günne günasa töwella gelip bir gün ýany morlaly, bir gün ýany polisli, bir gün ýany mahkemeli, bir gün ýeközi. Gara her hili nazaralyk edip çykdylar şol işi yaptyrmak üçin ýöne bolana. Enne hökümet başga tarapdan hüjuma geçip başlady. Şol hamana Süleyman Nerese öz ajaryny ölenmesin, ağzından burnundan gan gelenmesin. Ene şoňam iki sany suratyny hökümet tutarg edip goýupdyr. Häzir ne görersiň şu suratlary, başga da bar. Ýöne seredin häzir şu goýuljak suratlary. Ene onuň dowam etdirip berer görüňçiligi, söhbetdeşligi. Ene görşüňiz ýaly watandaşlar, ene şu suratlary hökümet hamana nerese çağan burnundan gan gelip şoň netijesinde ölen edip görkezmekçi bolýar. Ýöne üns berip seredin şu suratlardaky çağan ýüzüniň çiýişini. Binahil bolup biler. Ýeke ýagdy şol urulup ýenjilip köçe taşlanandan soň çağany keselhana getirerlerini ýüzüni zadyny ýuwup şo ganyny kokuny ýüzünden aýrarlaryny şo düşürilen surat. Soňra muny doktorlar düýpli barlap eginmasyny çykaryp görerlerini muň içki organlary eýem urulup külü çykypdyr. Jyns organlarym şoň ýaly sidiginden hem gan gelipdi, tezeginden hem gan gelipdi. Derrewjik ýygnap baryň äkidin ýaşaýan emesine etrawyny biz bärde kabul edemiz akyp ura diýerler. Näme üçin? Şol nerese çağı, şol keselhanada jan bermesin, ýok bolsa onuň şoň garamaty biziň boýnumyza düşer diýip ana onu dogduk tepesine köndürgençe uğrattılar. Şunça 500 kilometr ýol helkellap geçip o çağda urulan urgyň üstüne bilem merge diýilşi ýaly iç organlary ozalam hereketde ýatan içine gan öýlüp näçünden soň amanadan tapşyrdy Süleyman Nerese. Şol suratlary ýa-ni gören suratlaryny hökümet özüne tutarg edip goýjak bolýar. Hamana şol çağa öz ajaryny ölenmesin. Hani ölýän bolsa näme üçin onu suda ekspertize geçirilmedi? Bizde bara şol video rolüň suratyny görnüp dur o çağaň nämeden ölenni. Şol keselhanaň garşowynyň içindäki gany göreňizmi? Gössiz hökümet, sülçüler, suwutlar, prokurorlar, utançsyz, haýatsızlar. Öz çağaň şuguna düşse siz nähili serederdiniz şu zatlar, Hökümet umumlygyna, tutuşlugyna siza edýän. Aşakdan ýokarlymy, ýokardan aşaklymy. Hemmäňiz günahkar şu jenaýet üçin. Pikir etmeň, soňra wagt gelende siz beýrek barmak şommal dorsyňyz. Ýok, men eşdemek, men edemek, men günahkar der. Ol etdi, ýa şu günahkar ýok. Şu günahkary sesiňiz çykarman, şoňuz şuun ýapçylyk edýärler. Hemmejigim şu jenaýetkara şärik bolup durýarlar. Şonu ýatdan çykarma. Men size şonu aýtmakçy boldum şu